Audio kitep. Bir başka gün. Автор Mezgil Isatov. Toğuluq düýnü. Toqtoboy tomolanat. Toğuluq gözde. Uykusuragan bulutlar taňdy jükdöp gelatdy. Göz irmemde kötürgön jüge kulap çaçyla berdi. Nur tögülüp gelatgan taň törelilik süreçiniň eň belgili süretiniň syryny açdy. Ar nersenin soňu syakdy. Hoş boylu gelindin kursagyndagy balasy oýgondy. Taň zarlap dagy bir gündün eşigini açdy. Jaňy gün baştaldy. Babak barak syakdy. Bir joldun ulanyşy. Amandyk suraşym gerek bul günden. Bul joldurdan. Ululukdan. Emnegedir keçekimden başkaçamyn. Keçigöni götüp oturam. Ak jarık içinde. Mezgildin ünü ugulat, şaşıp baratkan şamaldagy. Eski bir obondoy, özünden özüne ele ırdalyp ketken. Dale murunkuday. Kimdir biri taň galyp garap ötdü. Oşondo baýkadym, ırdap jatkanymdy. Oşondo seni estedim. Hazır bolsa sen tajagança ırdap bermekmin. Birok sen joksuň. Hiç kimden gelbeşin bilsem dele kütüp oturam. Bul bir keçigü. Gebir nerseler geçigip gelet. Geç güzdögi mahabatka okşoş. Oşondukdan senden katıp koyçu sezimlerim bar. Eski dosuma bardym. Any taarymdyp jürgendigim üçin geçirim suradım. Dosum, bugün sen başkaçasyň, dedi. Negedir joluk elek oýlarga jolukçuday, ömür boyu çekit koýa albagan süýlemlerge takalyp kaldym. Any kantip jazam? Dele özümдөй, bolgonun bolgondoy kılıp kantip aýtyp berem. Kede tagdyrdyň irmemlerin özümдөй kılıp okşoşturup aýtyp berүү mümkün emes. Antkeni ömür jazuunun dagy tereňinde. Joldan oorukanaga kaýryldym. Jakyn bir ejebizdiň den soolugyny suragany. Ejekem, sen dagy gelet ekensiň dep taň kaldy. Anan uçurunda maga jasagan jakşylyklaryny sanap berdi. Üýge ertelep gete berdim. Jamgyr töge başlady. Tamçyluu. Jaşoo jamgyrda kaluu. Jaşoo jamgyrda kaluu. Suw boluu. Anan jylynuu. Jylynyp oturup eski depterimdi baraktap çykdym. Akyrky saptaryna gelgenimde özüme özüm okşoboy turdum. Bir başka men. Hazır bolsa, oşol eski günдөр menen жаңы gündördiň arasynda jürüp, bardygy aralaşyp kalgan syt. Eski menen жаңы birdey, bardygy baýagyday. Okşoş. Hiç kimge okşoş jaşagym gelbeyt. Uykum gelbese dele ertelep jatyp aldym. Jarymynan üzülgön düşümdü ulanypmak üçin. Ulanuga jattym. Bir kolum menen baskan uykumdu türtüp, bir kolum menen kaçkan uykumdu tartıp, birde uktagym, birde oýlangym gelip. Bul tündün tezirek ötüşün tiledim. Getsembi je kalsamby degen syakdy. Turmuşda daima ары je beri bolууga toora kelet. Koňşum gelgende keliňiz diýe albadym. Saga emne bolgon? Bir başkaçasyň, dedi. Bilbeýim. Emne bolup jatkanyn özüm da bilbeýim. Balkim özümdü karay ketip baratkam. Meni gözдөй. Bir başka gün, bir başka men. Çıgarmanın ayağı.